Hemmede salam dostlar, gowy ýagdaýlaryňyz. Dostlar, bu ýerdeki videomyzda ýörüýte müşterilerimiziň Polşa döwletinde galýan ýeri hakda, ýaşaýyş jaý hakda çekiljek dostlar. Köp soraýarlar, mysal üçin biziň müşterilerimiz gelende ýörüýte Töken Viza kompaniýasy garşalýar we işe ýerleşdirýär. İşiň özü ýatak jaý galjak ýeri bilen üçin edýär dostlar. Şol işiň berýän ýatak jaý bilen sizi giňişeýin taşdyrmak isleýän. Ýörüň onda geçkäçe men size görkezeyim. Hada asas şekilde hoşuma geldi. Баня dostlar. Общий. 2 komnatdan var hattına hoşuma geldi. Berde kuchня. Hemen soyuyorlar bay dostlar. Hemen bu komnatı serelim. Hemen görüşmek üzere. Bu 2 adamdan var. Şu an bir adam yok olan son bir adam bolýar. Ýal bolanygızda da şol ýaly bir komnatda galyp bilýän dostlar. Bu olsa ikinci komnat dostlarına görüşüňiz ýaly. Berde bir yer var, berde de 2 yer. Şu şekilde dostlar. Dostlar size ýörüýte görkezip geçtim. Şu Sowyasyny özüňiz gördüňiz. Şol ýaly galjak yer üçin firmanyň ýörüýte aýda $100 tölebi aýlyňyzdan tutup alýar. Ýöne fatura, gaz, hiç tok çykdaýjylar ýok dostlar. Diňe iyi işleňiz özüňizden. Galandan indiki videolarda müşterilerimizin işleyen yerinden hem şu şekilde go videolar gelecek. Sağ olun, görüşýänçek.